Görmede şırın ovaz ken berýär. Ykbarlara ajyp ovaz dem berýär. Edil arka dagly, bagtly döwürde sanly ulgamlarda ovaz jemlenýär. Assalamu alaykum edil vatandaşlar, mehman tomoşaçylar. Hemmemizde ma'lum bolşýar garaşdyr. Baky tarap Türkmenistan döwletimizde gahman arkadamyň saýasynda Türkmenistan parakaçylygyň we ynşman watan ýylymyzyň her bir güni toýdur bayramlara şahatlykly wakalara, ajaýyp senelere bagtly, bagtyar portatlary besenýär. Mehmanlar, biz ajaýyp döwürde ýaşaýas. Şeýle ajaýyp döwür, şeýle bagtly döwüri bize gahman arkadamyz peşkeş berdi. Biz ýaşlara okumaga, işlemäge, döretmäge giň mümkinçilikler döretip berýän. Gahman arkadamyza şu ajaýyp portatda köp sag bolsun aýdýas. Gahman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işlerini hemişe rawaj almagyny tüýsüregimizden arzulap, Türkmen Hawa Teleýylymyna sany ulgam arkaly taýýarlanýan video, argatnaşlar arkaly taýýarlanýan ulgamda owada gepleşigimizin bugünkü täze sanyna başlaýas. Mehman tomoşaçylar, gepleşigimizin bu gerek sanynyň mehmany bilen ýakynan tanyşyp, gyzykly söhbetleri şeýle de kalplara singen ajaýyp aýdymlary dinlemek isleýäňizmi? Onda Türkmen owadyna galyň. Ulgamda owada tomoş edin. Mehman ileşler, edil tomoşaçylar. Gepleşigimizin bu gerek sanynyň mehmanyny, ýagny sizler ýel gowşan 0500 gyýyp bergimizde gelen SMS-lary nazara alyp gepleşigimizin bu gerek sanynyň mehmany diýarymyzyň ýaş zekili aýdymçylarynyň biri Han Perwanow bilen taýýarlamagy makul bildik. Häzir bolsa sanly ulgama mümkinçiliklerinden peýdalanýarsa video argatnaşlar arkaly ulgama Hany argatnaşyga çagyrýas. Han, salamu alaykum. Arman, gowmy ýagdaýlaryňyz? Salam, hoş geldi. Bar bolun. Gowmedin-mi? Han, biziň Türkmen Hawa Teleýylymyzda sanly ulgama arkaly taýýarlanýan ulgamda owada gepleşigimizde belki tomoşa edýän bolsaňyz gerek. Ogo maşgalamy ol tomoşa edýär. Tomoşa edýän bolsaňyz han ine mehman iýleşmizden gelip gowşan bir näçe SMS-lary nazara alyp gepleşigimizden bugünkü sanyny siz bilen taýýarlamagy makul bildik. Ýagny elbetde sizden bir garşy bolmasaňyz. Atawul hoş menem faýda naryklemy bilen täze aýdynyň üstünde bir halyplardan biri aýdylan aýdymlary bir işläp oturdyk şu an. Onda egerde siz taýyn bolsaňyz gepleşige başlaýa bermeli. Onda gepleşigimizde sizi hoş gördük diýäs. O ilk bilen men şu gepleşikde görmek isläp SMS ölen dinleyijilerime köp sag bolsun aýdýan. Bir de öz aýdymlarymyzy dinleyijilerimize tele radio ýylmaň bilen ýerine ýetirmäge giň mümkinçilikler döretip berýän üçin gahryman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýyl urtbäkli, beýik tutma işleri, elmydamary waşlyklary wesen. Aýdym aýdar saçlar Gara dinleyijilerimizin gowun tapjak aýdymlar bilen halkymyza begendirip, şu gepleşigimiz bilen halkymyzy begendirer diýip inanýar. Elbetde, han, bizem ol aýdymlary mehman dinleyijilerimiz bilen birlikde uly höwes bilen dinlärsiz. Ýöne aýdym sada geçmeden öňürtüp, eger garşy bolmasaňyz SMS arkaly mehman tomoşaçylarymyzdan gelip gowşan sowallary hemde öz taýýarlan sowallarymyzy size ýetirmek isleýär. Ul höwes bilen başardygyňdan soraglary jogap berer. Häzir men şunu bir gow görnür ýa ýerleşdireyim, onuň dowam edýär gepleşigi. Berekellah, ona gaty gowy. İlki bilen size ýetirjek sowalymyz han şeýle. Siziň dürüjlükdäki esasy ilham çeşmeňiz näme? Hoş geldiniz. Gahryman arkadamyzyň bize döretip beren mümkinçilikleri şeýle bir ajaýyp watanyň bedew barlygyny öňgälen watan bilen bir joşuny, bir hasam bir işlemäge döretmäge bir Hazam rıhıcı dehmet çekmeli, ul mümkinçilikler ödýär. Amsal üçin Agmermerden paýtagtyny gödür Aşgabatda görelýär. Gahryman arkadamyzyň taýtala bilen gödür paýtagtymyzda medeniýet şäherçedi, Aýyp şäherçedi gurulyp bolmagy berligine bilen toplumlaryň jaýlary başga-da bir näçe binalar tapgyrlaýyn gurulýar, ulunmaga berilýär. Seher bilen işe tarap ýören ajaýyp şaý ýollary, gödür binalary gözüm düşýär. Bizim şol ýollaryň her bir ädibini, her bir menzilini görýän bagtyar fursatlarynyň özü bir duruşuna bir aýdym, duruşuna bir hekaýa. Hem şolary bagtyarlyk güýsüni uwanyp täze ýeterler döretmäge, şu gahryman arkadamyz şu ajaýyplyklaryny wasp etmäge aýdymlaryň üstünden çalyşýar. Berekellah han, indi gepleşigimizi elbetde ýene-de söhbetler arkaly dowam edýär. Şu sunugy dünýäsinde öz-özüni kämilleşdirmek
zerurmy sizin pikiriňizçe? O elbette özüň kämilleşdirmek zerur. Her bir öz edin işini özüň barlygyny içirmeli pikir edýän mene. Elbette, her bir dörüzülük işgäri, her bir sınıfod işgäri, her bir ädimle özüni kämilleşdirmeli, her bir ädimle özüni ýonyp durmaly diýilýär. Han, mümkin bolsa gepleşigimizi Aydym bilen dowam edäýeli. Ul howas bilen. Berekallah Han, inni gepleşigimizi elbette ýene-de söhbet teşkar kal dowam edýäs. Han, siziň pikiriňizçe Aydym şeýiniň esasy borçlary näme? Aydym şeýin borç gözellik döretmek. Gözellik bolsa halka ruh berip berýär. Täze sepkitleri, üýtüşleri, beýik maksatlara umtyrylýar. Şoň üçin gözellik döretmek bolsa döwrüň talabyny duýup bilýän, durmuşyň gazanyna gaýnaýan aydymçylara başarylýar. Şoň üçin sınıfda işgäri näse deki bolsa da durmuşdan öňe bolmaly. Elbette alaşan her bir Aydym şeýiniň borçy gözellik döretmek. Täze sizin belleşiňiz ýalhan gözellik adamlara ruhy lezzet berýär. Täze bir zähmet ýeňişlerine ugup durýar.
Han, inni şeýlerek bir sowal bilen ýüzlenmek isleýäs. Sizin has gowy görüp, lezzet alyp ýerine ýetirýän söýgü aýdymyňyz haýsy? O hoş geldi. Ýa-ni ýakyndan sağlam dostlarymyz bilen bir täze estrada aýdymyny işledik. İlkinji saparamne häzir gitleşiňizde, sizin gitleşiňizde ýerine ýetirip bereli. Belki halkymyzyň hem göwünden turur. Dinleýijilerimiz kän estrada aýdymyny ýerine ýetirýän gabat gelmeseler hem ilkinji gelip şu ulganda waz gitleşigine şol aýdym ýerine ýetirip bereýin başardygymdan. Gelonno, häzir gitleşiňizi elbetde mehman iýleşmedem. Sizden bir ajaýyp aýdymlara garaşan bolsa gerek. Şol aýdym bilen dowam edäýeli. Ul howas bilen. Sen kim haladım Söveripdin ömrüm boyu söyörün seni Divini yalğız koyup gittinle meni Ütkönüğün neme bolly ay sebebi Ya men yenim has getir söydümü seni Ah söymedim mi söysemem seni Görmedim mi söýjek bolsam meni Neme yalan sözüm bilin anlayan meni Katağır derdi koydum dolanmayın mi Söyyen deyip neme söyledim Mehirli gülürünü bağladım Minnin özvenimi sayladım Ay sana sen kim haladım Katağır derdi koydum dolanmayın mi Söyyen deyip neme söyledim Mehirli gözlerimi bağladım Minnin özvenimi sayladım Ay sana sen kim haladım Söyyen deyip neme söyledim Mehirli gözlerimi bağladım Minnin güvenimi sayladım Ay sana sen kim haladım Han, ýerine ýetirip beren ajaýyp bir söýgü aýdymyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Elbetde gepleşigimiz bolsa, söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Han, hakyňyzyň sungut işgäri bolmagy, bir daş töwreňizi, bir näçe görnükli halipalaryň gurşap almagy siziň dürüzlüğiňize oňyň täsirini ýetirdimi? O elbette halipalardan diýsen köp zada öwrenýär. Gal versede öýde öz hakym halipalar versede, okan ýokary okujaýymda da bir näçe halipalardan bilim aldım. Aýdym sagyň inçe tilsimlerini öwrendim. Dutar fawralyny çalmany öwrendim. Şol dutar fawralyny da aýdym ýerine ýetirmäni öwrendim. Maýa Kulýadyň Türkmen konserwatoriýasyna ustad halipalar rehmet çekkä. Şol ýerde aýdym sagyň inçe tilsimlerini bir näçe halipalardan öwrendim. Gal versede bolmaýan ýerlem öýde öz hakym halipalar edip şol aýdymlar hakym bir kämil görnüşini
ýoýmazdan ýerine ýetirmäge bir maň ul mümkinçilik boldy da. Berekella han. Ine Gahryman arkadamyň saýasynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe halipa şagirdligi aýratym bir ulu üns berilýärde. Ine gadymy döwürlerde de halipalaryň öz şagirdlerinden eden esasy talaplary siziň pikiriňizçe haýsylar bolupdyr? Olar öz şäherlerinden esasy arapça pek ahlakly bolmagy bir talep edipdirler diýip halifalardan eşitýär. Şeýle de bagtyrlygy, töwekkülligi talep edipdirler. Galyp berse de bir bagşy bolma, ýagşy bol diýip adam kärsilinden bir has ýokary bolmagyny ünnäpdirler. Şeýle hem olary sunat ýolyny urukdyrypdyrlar. Ine siziň halipaňyz, ýagny kakyňyz hem sizden şeýle talaplar edýärmi? O şeýle kakyňyz diýdiň önüne özüm belli az garaşana gelýär. Aho yetler. Fiyatı bağlı çıkıyor men turunda şu şunlaqay erişdim diye. O kakyna suwat Türkmen wakileri minna ulgunda wagt etsin ýa götürdüne. Ha şey diýdi ne? Burada turunda şu şunlaqay başlatyp mene gaýdyrdy moşgel. Gaty gowy edipsiňiz Pelwan aga. Assalamu alaykum. Arma görüň. Gowy ýagdaýlaryňyz? Gowy tawaryň gowmadymy da marma gowy. Howa, Pelwan aga. Gahryman arkadamyzyň döretip berýän giň mümkinçiliklerinden esaslanyp bizim Türkmen owazyna video aratma şarkary ulgamda owadatdy gepleşigini taýýarlaýar. Gaty gowy şey diýär, hoş geldine. Gahryman arkadamyň döretip berýän mümkinçilikleri esasynda taýmy ulgam ýurdumyzda giň germeýe bolýar. Seni pursatda gepleşik ýagrada oturmaly. Şeýdem näme öz şähertlerinde dinleýijilerimize şeýdip aýdymlary getirip durýar. Pelwan aga, egerde mümkin bolsa sizin bir pursatda gepleşigimize goşulsaňyz, gepleşigimize myhmany bolsaňyz diýsen hoşa bolardyk. Size hem bir näçe sowalarymyz bardy mümkin bolsa. Ulu hewetden hoş geldi. Sowalarymyza başardymda jogap bereýin. Pelwan aga, ine perdentleriňizin sizin kesiniňizi ýagny aýdymsa sunugatyňyzy dowam edýänligi elbetde sizi hem buýsundurýan bolsa gerek. Şular dogrusyna söhbetimizi dowam edäýsek. Gahryman arkadaşym saýarynda halipa şäherti görmede giň ýol açyl. Elbetde näme siziň aýdyşyňyzy ýalyp perdentlerimiz şu sunugotymyzy aýdymsa dowam edýän üçin biz bagtly sunugot işgäri Türkmen dutar gazamydan belli sunugotymy dowran söýügi bizim özümizde bolşumyzy ýa çağıramyzy hem dowam etip bolýany men buýsunýar. Dogry bilýäňiz, Pelwan aga, arzularyňyz hasyr bolsun. Gahryman arkadamyň saýasynda dogrudan halipa şähertligi aýdymsa giň bir ýol açylýarda, şeýle ajaýyp portatda biz hem ýaş sunugot işgäri okna, dörjülük işgäri okna Gahryman arkadamyda biz ýaşlara şeýle bir giň mümkinçilikler döretip berýänligi üçin köp sag bolsun aýdýar. Gahryman arkadamynyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwlet işlerini hemişe rawas bolmagyny ýene bu ýola tüýsüregimizden arzu edýär. Ine Pelwan aga, dörjülük bilen baglanşykly işlerde öz şägirdleriňize, ýagny perdentleriniňize näkili maslahatlar berýäňiz? Adam kärçilik, halkyma ilmi günü bilen agy bir atnaşykda bolup, ula kişa hormat bolup, öz kesine kärime opary bolup, ilmi ona hyzmat etmek, ata halipalamyň arzuwy dile bolupdyr. Şu halipalam gelýän ak ýolny, arzuwyny bir durmuşda, sunugat ýaramyny ulul üstünlikler bilen halkyna ilmi günüme mehman kadam hyzmat etse, men ata höküminde de öz şähertlerine, halipa höküminde de ullukan arzuw. Şulatlar näme adam ýaşady, şulatlar adam galkındyrýar. Ine Pelwan aga, ine sportatda bize serde oturan mehman iýleşmemiz bilen bir ýürek arzuwlaryňyzdan paýlaşaýsaňyz. Sağ olun, menen bir adamdan bütün maşgalamyz ardy, Türkmen wakilim ardy dörjüli işgärlimi. Şular ýaly bizim bir maşgalamyzda ardy bir sunutmy ýöredýän ýaşamyzda şähertlerine döredip şuňaly fiilap berenler köp sawurmaýdýar. Pursatdan beýler näme şular ýaly ajaýyp gepleşikler taýynlap ilmide günümizde ötelerimizi getirmäni giň ýol açyp berýän Gahryman, mehman arkadamyda öz adamyň bütün agyr maşgalamyny köp sawurmaýdýar. Mehman arkadamy jan sawur, bizim Türkmen sunugotyny başardymyz, ilmimiň günümizde watanymyň toýuna hyrmatyna borýar. Köp sawur. Pelwan aga, ine gepleşigimiziň şu ýerine bir halipa şähertlik dogrusyna da bir söz açyldy. Mümkin bolsa mehman dinleýijilerimiz edip tomoşaçylarymyzdan garaşýan bolsa gerek, halipa şähert bolup bir bilelikde aýdym ýerine ýetirip berýäňiz. Bir de bir mehman leyli gerektir deyip bir döwlet ýarkyp diýen şahyny aýdýan aýdym bar. Şekul aýdymlardan biri. Eger näme mümkin bolsa halipa şähert bolsa ýetirip ýetirip berýär.
Ne bir ardım var yaradan, bizi bir mehriban leylik gerektir. Buğdayren olsun aktan ey aradan ey, yüzü dilli hoşluvanı gerektir. Gayratı ken ulfun istese dille, kara zülfü ulfun akıdı dalla. Yaxşı atı yaxşı ne görünlüyük, Yema yengetinle boğul gerektir. Mayudin bolsun gözü ak bolsun, balaman makaduduğun tap bolsun ey. Yemme ben kılaktan senede tap bolsun ey. Yemma bedine şaşayını gerektir. Minnavay, vahidavay. Sen rağmenle. Yüzüm tutur men, kabul etsem şirin zannem geçer men. Yar kadem koysun kaş üstüne büter men ey. Bidemin üzülün olup gerektir. Kadem koydum baş üstüne bu termin didemin üstünün yolu gerektir. Şeyden bana, barya divayday, o meğer barya, ver bana. Hoş geldin. Benim gitmeli oldum, çağır yarın. Pelwan ağa, köp sağ olun gepleşigimizde gatnaşanlygyňyz üçin. Gahrman arkadagly ýurdumyzda elimde ama toy bayramlarymyzda mahmal owaryňyz belende ýanglansyn. Alyp barýan halipa şägirtlik ýoluňyzda mundan beýlegem ul üstünlikleri tüýsüregimizden ardy edýäs. Köp sağ olun. Oğlumlar devam ediverim. Inni han gepleşigimizi dowam ederi. Ine edil şupursatda ödüňizi ulu bir bayramçylyk konsertine ýaly gözüňize getirip görüň. Giden bir mereke sizin aýdymlaryňyzy dinläp otur diýeli. Şol merekeniň goýuny götermek maksady bilen siz haýsy aýdymy ýerine ýetirediňiz? Hoş geldi. Elbette halipalan yerine yetiren döredön aydımları biz şäherlere bir yerine yetirmek şonu kämil görünüşini halka yetirmek bir öňümizde hasa bir ul bir borçlukdur. Bizim şolar ýaly ul ajaýyp sahnalarda bir Türkmen halk aydımlaryny bir halipalardan miras kalan aydımları yerine yetirmeli bolsa hasa bir çekuli bir halkyň bir behşutayn näder kädip bir garaşýan bir çekuli tümtüm aydımlarynyň birini yerine yetirmek özüme maksat ederdim. Gelin onda han gepleşigimizi elbette şol aydym bilen dowam edäýeli. Nähil görýäňiz? Ul höwes bilen şu ýerde halipalarymyzdan miras kalan Maktumul Garif halipamyzyň bir dutar fazlalyny yerine yetirip estrada görnüşini de Ustad halipalarymyzy yerine yetirdi. Şol aýdymam başardygymdan menem asadanlar, oglanlar bilen bir
başardığımdan istirade görünüşünü yerine getireyin. Onu mehman tomoşaçylar, edi vatandaşlar bizden daşlaşmaň. Türkmen owa teleýaýlymyna ulgamda owadaty gepleşigimizde biziň Zekin aýdymçymyz Xan Perwanow aýdym aýdýa dinleýän diýinjalyň lezzet alan. Şu belli dağların var, kimana yetenler almadı nari, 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 nari. Dönül başı yaz paletinin fari, fari, atadına paletinin dağlara, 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 dağlara. Yıkıp kalalarını kendim boş holli, boş holli, boş holli, boş holli. Kalaları bir yuvarla yaşadı, balon devran öttü diğin dağlara, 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 dağlara. Devlet yardın nisi devran önfürdüm, dünyada yakşını gezdim, devirdim, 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 devirdim. Yoluna oturdum kervanın ırdıma, bardan devran öttü diğin ay. Ey dağları, dağları, ay, ay, ay. Ay, bardan devran öttü diğin dağlara vay, dağlara vay, dağlara. Ay, bardan devran öttü diğin dağlara vay, dağlara vay, dağlara. Bardan devran öttü diğin dağları, dağları. Bardan devran öttü diğin dağlara vay, dağlara vay, dağlara. Xan öz sazanlardan bilen ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymyň üçin köp sag bolsun aýdýas. Elbetde biz gepleşigimizi söhbetleşik arkaly mehman iýleşmeden gelip goşun sowallar bilen dowam edýäs. Xan, siziň pikiriňizçe üstünlügi şowluk bilen ýetilýärmi ýa ýergensiz zähmetiň netijesini ýetilýärmi? Bu wagtda şowluň hiç il dahyly ýok. Men pikirimçe üstünlügi ýergensiz çekilen zähmetiň üstüne ýetip bolýar. Elbetde çekseň zähmet ýagar rehnet diýilýär. Ine Xan, mehman tomuşaçylarymyzdan sowal gelip gowuşdy. Siz şularyň haýsyna fiýahat etmegi gowy görýäňiz. Dikşordamy ýa-da avtologda? Şolaryň ikisinde de fiýahat etmegiň özü boş bir lezzeti bar. Özüm marada aýtsam dostlarlarym bilen üýüşüp vilayatlary
gedelince demede avtologda gitmegi özüm gowur yani. Sebäbi gülüşip degişip bir şatlanmaga pursat görýär. Galberse de Kahraman arkadamyzyň tagallasy bilen ýokary tizlikli avtolog ýollar hem gurulyp ulanmaga berildi. Aşgabat Türkmenabat ýokary tizlikli avtolog ýolunyň Aşgabat tejen aralygy bir açylyp ulanmaga berilmegem halkymyza bir muň aýdyň mysal bolup dur. Şeýle gözel ýollarda gedelince gitmegiň lezzeti başga bolýar. Inehan doğru belleýän. Kahraman arkadaşymyň saýasynda ýurdumyzda ýokary tizlikli avtolog ýollarym açylyp ulanmagy berilen hemme jämiz bir şaýat bolduk. Aşgabat Türkmenabat ýokary tizlikli avtolog ýolunyň Aşgabat tejen aralygynyň açylyp halkymyza sowgat berilmegi bizi diýseň begendirdi. Han, mümkin bolsa gepleşigimizi Aýdym bilen dowam edäýeli. Ulhuwys bilen. Ona mehman iýleşler, edi tomaşaçylar gepleşigimizi Han Perwanowyň ýerine ýetirmegine ajaýyp Aýdym Fazlar bilen dowam edýäs. Diňleň diň zalaň. Lezzet alan. Seni görsem ida gayda bilemem. Seyvi oyun derler düşünün şoma. Seni görsem ida gayda bilemem. Yan yan men oduňa anan geregim. Yan yan men oduňa anan geregim. Yüreğimiň zaryn ayda bilemem. Seni görsem ida gayda bilemem. Bardım seni sorap, senin iyiliğinden, oğudan sen sonap, ehli gıylardan. Bardım seni sorap, senin iyiliğinden, oğudan sen sonap, ehli gıylardan. Aşık oğlan koyar bunu nedimden. Aşık oğlan koyar bunu nedimden. Süyünüm nedimden, ayda bilemem. Seni görsem ida gayda bilemem. Yağda kalıp hayran nerede bilbilini, aylanıp taşından sevdim bilsin gülü. Yağda kalıp hayran nerede bilbilini, aylanıp taşından sevdim bilsin gülü. Kadar gülüm selvim sen kimin yarı? Kadar gülüm selvim sen kimin yarı? Özgenin yarımı ayda bilemem. Seni görsem ida gayda bilemem. Özgenin yarımı ayda bilemem. Seni görsem ida gayda bilemem. Han ýerine ýetirip beren ajaýyp Aýdym üçin köp sag bolsun aýdýas. Gepleşigimiz bolsa mehman iýleşmeden gel goşun sowallar bilen, ýagny söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Insan üçin durmuşda iň bir wajyp bolan zatlar nämeler diýip pikir edýäňiz? İnsan üçün ýetmäsi gerekli zatlaryň biri ilkilen jan saglyk, bir maşgalaň, awatlygy, ýurdumyzyň parahatlygy, adamyň bir öňüne goýan maksatlaryny ýetmek üçin işinäki üstünlikler diýip pikir edýär. Berekellah Han. Şu Aýdym men sesimiň mümkinçiliklerini dolu açyk görkezýär diýip hasaplaýan aýdymlaryňyz barmy? Hoş geldi. Halipelarda miras kalan bir näçe halk aýdymlary bar, ýerine ýetiren aýdymlary bar. Şolardan bir hasam bir çekuli, tilsimli, öwrümler kän gaýnaly aýdymlar bar. Olardan ak bulmaralma, büdebilmenli, ýar gyrmyzy gelipdir. Ara şolar ýaly halipeler bize miras goýup bir kämil aýdymlar bar. Şol aýdymlary ýerine ýetirende bir çekul tarapyndan hem seredende ýa bir tilsimler bilen gaýnaly jukkullar bilen seredende de bir behşujaýlaryň şeýdäpdir diýip bir halk bir özüne çekip biläjek bir öwrümler bar da şol aýdymlary ýerine ýetirende bir öz başaryň kuýum görkezip berim kan diýip pikir edýän. O gepleşigimiz şu ýerine bir halipelerden bir miras kalan aýdymlary
ýylyň 2 sanaý ýerine ýetirip bereýin. Belki dinleýijilerimizden göwünden turar. Ay husnundan şüklü anar, husnundan ay şüklü anar, hayran kalıp sülvelgi. Gül keşfim hoşmi alır, bir bakışta sülvelgi. Ölür daş del gayadan, suğa gelirler bayırdan, feykel batanla yodudun, hayran kalım sülvelgi, hayran kalım sülvelgi. Sülvelgi, sımırlıgin, gerkezligin, dayvanligin, suwa gelir sülvelgi. Armanımın sözleşmedim, ya olmanla vızleşmedim, hiç olmanla vızleşmedim. Ey pınhan yerde dıylaşmadım, min ataşta sülvelgi. Delilimi bulup beni, vah delilimi bulup beni, döndüm dünyada döndüm. Pırağımın yanıp koydu, minni deyip sülvelgi. Karam gözledin doşuma, anan dönüyün başına, 18 doğdun yaşına, min go'yan sülvelgi, min go'yan sülvelgi. Sülvelgi, sımırlıgin, gerkezligin, dayvanligin, suwa gelir sülvelgi. Armanımın sözleşmedim, ya bolmanla vızleşmedim, hiç olmanla vızleşmedim. Vah pınhan yerde dıylaşmadım, min ataşta sülvelgi. Sülvelgi, sımırlıgin, gerkezligin, dayvanligin, suwa gelir sülvelgi. Sülvelgi, sımırlıgin, gerkezligin, dayvanligin, suwa gelir sülvelgi. Suwa gelir sülvelgi. Vah suwa gelir sülvelgi. Ah yarey, hoş ol gelin, hoş oldum. Oh, hoş ol gelin, hoş oldum. Hoşnu şalı ay bibim, almayana gül yüzüm, yadlı şalı ay bibim. Bile bunun güllerim, dim, yadlı şalı ay bibim. Ey almayana gül yüzüm, dim, durmaz aman ay bibim. Ey keremli padişah, ey keremli padişahım, hizmetine min bindi, ayrılmanım kapından, çünkü canım var sendi. Ey kutur otur derdim var, onun dirmanı sendi. Ey Allah sabır
Yelim salam gönürdüm yel yetirmez salami Kahve denek şarh edin Wah aşım minin min avim Boy baby Vah kunne seni görmesem dumur damarda galim Bir yatıma baş koyayım Girsek bağa Vah girsek bağa ay bibi Boy bibi Kunne görürdüm Bugün seni görmedim Kaçtı ileriden vurmaz Oturmadım turmadım Ölümün yakşı deyip Sensiz yeke kalmadım Ay ne zor kimi söyledi Kullum avara biri Yatığa baş koyayım Girdim bağa ay biri Han, arzular insan durmuşyny gözelleşdirýän hyýaly güýç hasaplanýar. Elbetde şoňa laýyklykda insan kalby arzusyz bolmaýar. Indi söhbetleşigimiziň ahyryna öz arzularyňyzy biz bilen paýlaşaýsaňyz. Menem şu portatda bir ýaş medeni soňa diýişärlerine döredip beren mümkinçilikler üçin gahryman arkadamyzda tüýsüregden sag bolsun aýdan, edid arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Biz ýaş medeni soňa diýişärler geljekde de gahryman arkadamyzyň bile döredip beren mümkinçiliklerini peýdalan. Asan ulgam arkaly bir näçe gepleşikler taýýarlap şeýlede teleýanyň usulen halkymyza hyzmat edip gahryman arkadamyza şu alp barýan işlerini aýdymlaryny usulen beýan edip bir halkymyza gahryman arkadamyza hyzmat etjegine şu produkty inanýan. Gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, iýil urt bek tümli işleri el müdamary waşlykly wetsensin. Sag bolun, arzularyňyz hasyr bolsun. Sunugat äriminde üstünlükli menziller el müdama kemraňyz bolsun. Mehman iýleşler, edil tomoşaçylar. Ine şunun bilen Türkmen owa terýaýlymyny taýýarlanýan ulgamda owa zaty gepleşigimiziň bu gedek sanyny geçir gutarýas. Biz siziň her biriňize berik jan saglygyny, maşgalawadançylygyny, ýurda wagtlygyny tüýsüregimizden arzuw edýäs. Gahryman arkadamyzyň saýasynda görjeňiz diňe gowluk bolsun. Bizi şeýle işletli zamana ýetiren gahryman arkadamyza köp sag bolsunlar aýdýas. Gahryman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işlerini kemişe rawaz almagyny tüýsüregimizden arzuw edýäs. Ýene de ýaýrymda görüşýänçek hoş sag bolun. Ömür baqy tezlegäkim yürekdäki aýdyn watan Kalbimda kışın ıhlasım Durkum bilin söydüm vatan Gadim yettin ayda şehrim Kanımda senin pehmin Yenimdin son yeni mehrin Dingetini duydum vatan Beş vilayet kuruş ablaşım Bir yere cemyetti başım Onur bak baktın kuşum Toprağın uğur çaydın vatan Beş vilayet kuruş ablaşım Arkada cemyetti başım Onur bak baktın kuşum Toprağın uğur çaydın vatan
Sayhasın sayar arkada ak yolları aydın vatan Oğul korkut torul bilin Şangadanın doğumun bilin Bugün lider oğlum bilin Kanatını yaydın vatan Beş vilayet kurşaklaşım Bir yere cemmetti başım Onur vak baktın kuşum Toprağın orsaydın vatan Beş vilayet kurşaklaşım Arkada cemmetti başım Onur vak baktın kuşum Toprağın orsaydın vatan Beş vilayet kurşaklaşım Bir yere cemmetti başım Onur bak baktın kuşum Toprağın orsaydın vatan Beş vilayet kurşaklaşım Arkada cemmetti başım Onur bak baktın kuşum Toprağın orsaydın vatan Vatan